الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأسامة بن زيد اغزو, اغزو بسم الله وفي سبيل الله فقاتل من كفر بالله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرشی خدا برسیدان خیر الورا قربش عطا گشت و لقا بلغ العلا بکماله حسن يوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بروي فدا نور بشر كشف الدجى بجماله جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتهى نآمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم و صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل با احمد مجتبا صلو علیہ وآلہ تمام حاضرین مجلسden muaddibana haýyş etýäris. Yhlas bile bir mertebe durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 230 lenji bahşy, 230 lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly we bul beýanymyzyň mowzugy-unwany Sene onunjy hijriniň ahyrynda we on birlenji hijriniň owalyndaky wukuwa gelen wakyalar huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Gablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hajjatul Widany enjam berip, hajyň faryzalaryny enjam berenden soň, syhat we afiýet bilen, Perwerdigarymyzyň ryzaýat we hoşlugy bilen, sahabaýy kiramlar we jannisarlaryň jemmi gafir we tädady kesiri bilen Medine-i Munawwaraga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wafat teşrif getirdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Medine-i Münewwerege gelenden soň, Zülhijje aýyň ahyrynda, sene onunjy hijri Zülhijje aýyň ahyrynda Pygamberlerimiz Medine-i Münewwerege teşrif getirdiler. We Pygamberlerimiz gelen ugra sene on birlenji hijriniň awwalky aýy Muharramul Haram aýy şuru boldy. Birnäçe gün ötmäpdi ki, Hezreti Jibrail Emin aleýhissalam Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna sahabeýi kiramlar bilen hemmejlis bolup oturan pilläsinde bir bedewi, bir gyşlaky naşynas adam suratynda bolup Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mejlisine geldiler. Ki bul hadysyň kitaplarynda bul wakyanyň özi mezkur, Hadysy Jibrail diýip, Hazreti Omar razyýallahu taala anhu hem rowaýat edýärler, Hazreti Abdullah ibn Omar razyýallahu taala anhu hem rowaýat edýärler we başga hem köpbeler sahabeýi kiramlardan rowaýat bolan. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlar bilen Hem mejlis bolup otyrdylar. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýdýarlar ki, Idtala aleýna rajulun şedidu biýady sawt. Nagahan bir adam geldi bizleriň ýanymyza diýen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mejlisine bir adam geldi. Ki onuň nihaýat käläsi akdy diýer, ap-ak käle geýen. We şedidu biýadu şi'r onuň saçy hem nihaýat garady diýer. Gap-gara saçy bardy diýer. La ýura aleýhi eseru safar safaryň eseri hem onuň endamlarynda görünen ýokdy diýer. Uzakdan gelen musapyra meňzän ýokdy diýer. Käleleri taza, endamlary taza. Wa la ýa'rifuhu minna ahadun Ol adam bizleriň hiç haýsymyz tanymyzam ýokduk diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelip, öz dyzlaryny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek dyzlaryna diräp we ellerini uýlugynyň üstünde goýup, edep-ehtiram bilen oturyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden birnäçe närseleri soradylar. Ki bul hadys-y Jibrailde bar-a huzurlaryňyzda beýan bolýar. Iman barada soradylar. Islam barada soradylar. We ihsan we ihlas barada soradylar. We hamçynan Alamaty kyýamat barada Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden soradylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul şahsyň hemme jogaplaryny aýdyp berenden soň, bul edep-ehtiram bilen Pygamberlerimiziň ýanyndan turup hereket etdiler. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlaryna aýtdylar ki, Garaň hany ýaňky adam kim? Näme boldy? Sahabeýi kiramlar gara gördüler ki, ol adamdan nam-u-nyşan ýok, ol daşary çykandan soň ýom-ýok bolan, hiç bir eser ondan bildiren ýok, nirä gideni, näme bolany. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlaryna aýtdylar ki, Aýa şol adamy tanydyňyzmy? Sahabalar aýtdylar ki, Ýa Resulallah, bizler-ä ony tanyp bilmedik kimligini. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Ol Hazreti Jibrail Emin-ti, sizleriň ýanyňyzda, sizleriň mejlisiňize geldi, ýuallimukum dinakum, sizlerge sizleriň diniňizi açaýana öwretjek bolup diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Awwala-ha wahyý alyp gelýärse, aýaty Kuran alyp gelýärse, ahkamat-y şer'iýeleri alyp gelýärse, indi ahyrynda şol Allatagala tarapdan gelen ahkamatlaryň usul-u bunýatlaryny, düýb-u damarlaryny, sizleriň akyda-u imanlaryňyzy we sizleriň dinleriňizi sizlere öwretmeklik üçin bir sail suratynda bolup, sorag soragyçy, sowal soragyçy, bir özleriňiz ýanak. Ynsan suratynda bolup, sizleriň mejlisiňize gelip, menden şul zatlary sorap, sizlerge talim berip gitdirik, Subhanallah diýip awaz beren. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam mutaaddid şekillerde gelýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem iki mertebe ýa üç mertebe bina bir ihtilafy rowaýat Jibrail Emin aleýhissalamy asly şeklinde gören, asly şekli suraty ki köp haýbatnak, hawaradar, jesamatly şekil, üç mertebe asly şeklinde gören we köpräk Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam şekillerine tagýyr berip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelýärdi. Çünki perişdelere Allah subhanahu we taala bir gudraty berip goýan, olar öz şekillerini haýsy surata öwreýin diýse öwürip bilýär. Jismun nuriyun ýeteşekkelu bi eşkalin muhtalifatin la ýuzekkeru we la ýuannesu. Perişdeleriň özi bir nurdan halk bolan, nurdan peýda bolan mahluk bolmaly. Ýeteşekkelu bi eşkalin muhtalifatin, ki olaryň özi muhtalif suratlarda, muhtalif şekillerde gelip bilýär. La ýuzekkeru we la ýuannesu, olarda erkek-urkaçylyk ýok. Olaryň hemmesi bir barabar taat we ybadat we hyzmaty mahlukatlar üçin halk edilen erkeklik we aýallyk olarda ýok. Esbap we alaty muzekkerlik we muanneslikden olar päk. Iýmek we içmeklik olarda ýok. Olar bir nury mahluk bolmaly. Allah subhanahu we taalanyň bir fermanberdar we bir ryzakar Hadym mahluklary bolmaly. La ya'sunallaha ma amarahum we yef'aluna ma yu'marun. Olar hiç bir närsede Allah subhanahu we taalaga napermanlyk etmeýärler. Näme närse ki Allah taaladan emredilse şony icraat edip ýörmeli. Subhanallah diýip awaz beren. Şol jähetden her kimi ki perişde sypat bolsa ol kamyýap bolmaly. Her kimi ki perişdäniň sypatlary bilen özüni muttasyf etse, onuň jaýy Mela-i Alada, ýedi gat asmandan ýokarda Arşda bol, Arşyň aşagynda, Allatanyň jennetinde bolmaly. We her kimi ki şeýtan sypat, iblis sypat bolsa, onuň jaýy ýedi gat ýeriň aşagy, jähennemiň tabakatlarynda bolmaly. Jynlaryň özi, şeýtanlaryň özi hem Allah subhanahu wa taala bir mahluky ki olar otdan halk bolan jismun nariýun ýeteşekkelu bi eşkalin muhtalifatin Jynlar, şeýtanlar bular hem muhtalif şekillerge öwrülip bilmeli. Allah taala bularga bu dünýada şu gudraty berip goýan muhtalif şekillerge öwrülmeklige. Ýuzekkeru we ýuannesu we bularda muzekkerlik we muanneslik bolmaly jynlarda. Emma perişdelerde muzekker we muanneslik, erkeklik we urkaçylyk bolmaly däl. Hulasa şul ki, Hezreti Jibrail aleýhissalatu wessalam Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna her wagt gelen pillesinde her şekl suratlarda gelýärdi. Köpräk Hezreti Dihýe-i Kelbi razyýallahu anhu bir howpsurat, bir takwa perhizkar sahaba bardy, şol sahabanyň suratynda bolup gelýärdiler, Subhanallah diýip awazy baran. Ýagşy bendeleriň, takwa bendeleriň suratyny perişdeler hem halyr ki, şoňa öz suratlaryny öwürseler, öz suratlaryny şoňa meňzeş etseler. Şol jähetden bizlerge bir nukta malum bolýar ki, takwa adamlaryň, perhizkar adamlaryň, Allah Tagalaga mahbub bolan bendeleriň şekl-u suratyny ihtiýar etmeklikde hem bir ketdeken eser bar we bir netije-i musbet bar. Bilahyra, Hezreti Jibrail Emin aleýhissalam şol şekl-u suratda çykyp gitdiler. Sahabaýy kiramlaryň hiç haýsysy tanymady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Ol Jibrail Emindi, sizleriň mejlisiňize geldi, sizlerge dini öwretmeklik üçin diýdi. We din öwrenmekligiň tarykasyny öwretmeklik üçin diýdi. Sizler hem şonuň şekilli bolup, edeb-u-ehtiram bilen, yhlas bilen öz diniňizi talim almaly, öz diniňizi öwrenmeli. Hezreti Jibrail Emin aleýhissalam Pygamberimiziň ýanyna gelip, çöke düşüp oturyp, iki ellerini uýluklarynyň üstüne goýup, edeb-u-ehtiram bilen soradylar. Mel imanu ýa Resulallah? Mel islamu ýa Resulallah? Mal ihsanu ýa Resulallah, ahbirni bi amaratis saa. Pygamberlerimizden soraýarlar. Gerçi Jibrail Emin bilip otyrlar. Allah Taala oňa owaldan bildiren, öwreden ylmy bar. Lekin ummaty muslimege bir sabak bermeklik üçin geldi ki sizlere bilmeýän zatlaryňyzy öz alymlaryňyzdan, öz danyşmentleriňizden, öz ussatlaryňyzdan, bilýänleriňizden edep-u-ehtiram bilen soraňlar. Imanyňyzy soraň, yslamyňyzy soraň, ihsan, taryhy-ybadatlary soraň. Biljek boluňlar, ümsüm hamuş bolup gezmeklikde nakamlyk bar. Uýalma maryfatny örgen urdan. Uýalma, maryfatly örgen urdan, ylm örgenmeklikden uýalmagynyň diýýär. Men-ä indi baý boldum, men-ä indi moýsefit boldum, men-ä indi arbaby kowum boldum, men-ä indi ýaşym kyrkdan, elliden aşdy, indi baryp dyza çöküp men özüm merdimiň ortasynda şermende bolup oturarynmy? Ýok, bul şeýtanyň waswasalary bul. Bul şeýtanyň Çalu, çantu, frikler seniň üstüňe, seni gumra edip dünýadan alyp gitjek bolýar. Seni zallu, muzyll edip, seni diniňden, Kuranyňdan, imanyndan bigana edip seni dünýadan alyp gitjek bolýar. Şol jähetden aýýar Muhammet rahmetullahi uýalma maryfatny örgen urdan. Ylym öwrenmeklikden uýalmagyň, ketde adam bolsaňam uýalma, moýsefit bolsaňam uýalma, baý bolsaňam uýalma, arbaby kowum, reisi famil bolsaňam uýalma, tanur jaýyň bolar, galsaň tanawwurdan, sen tamdyr jaýyň bolar diýýär. Jähennem tamdyrdan beter ol. Jähennemiň tamdyry seniň jaýyň bolar, eger sen tanawwurdan galsaň, nur hasyl etmeklikden, ylym hasyl etmeklikden galsaň diýýär. Jebraýyl Emin aleýhissalam Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahyr wagtlarynda, Pygamber Efendimiziň dünýadan gitjek wagtlarynda gelip sahaba-i kiramlara bil muşahide özi adamyň suratynda bolup, ynsanyň şeklinde bolup, çöke düşüp Pygamber Efendimiziň alynda gelip oturyp, ilim talim almany öwredip gitdiler. Şol jähetden bu taryhy wakyýa aziz kowumlar bizlerge sabak bolýar. Günde Edip bilsek, ertir namazdan soň, hupdan namazdan soň, bolmasa hepdede bir mertebe, kemez-kem, baýat ki, öz molla ymamymyzdan, öz alymymyzdan, öz içimizdäki bilýon ähli ylymlardan Kuran we hadysyň ilimlerini talim almaly. Öwrenmeli, bilmedik zatlarymyzy. Köp bela galatlyklarymyz bar. Köp bela muşkilatlarymyz bar. Hal etjek bolmaly. Biljek bolmaly. Haýsy bir adamyň özi bilmekligiň ugrunda bolsa, öwrenmekligiň ugrunda bolsa, eger ki bilmän dünýäden ötüp gitse, Allatagala ony geçmeli, magfyrat etmeli. Lekin ugrunda bolman, ylym hasyl etmän we alymdan soraman, Gapyllyk bilen, gümralyk bilen eger dünýadan otarsa, kyýamat gün Allah subhanahu wa taalaň alynda ýüzgara bolmaly. Allah subhanahu wa taala oňa jeza bermeli. Sen näme üçin öwrenmediň? Akyl beripdim, pikir beripdim, kuwwat-u takat beripdim, mesjide gatnar ýaly towfyk we hidaýat beripdim. Mantykaňda ulama beripdim, ähli ylym beripdim, mollymam nesip edipdim, näme üçin kelimäňi öwrenmediň? Näme üçin kelimäň manysyny öwrenmediň? Näme üçin tawhydy öwrenmediň? Näme üçin iman we yslamy öwrenmediň? Näme üçin namaz we roza we haj we zekaty öwrenmediň? Näme üçin taharet we teýemmum we gusly öwrenmediň? Näme üçin sen öz gerdeniňe farz bolan ylymlary öwrenmediň diýip kyýamat gün Allah Taganyň ýanynda mes'ul bolmaly we jähennemge giriftar bolmaly Allah Tagala nejat bersin. Şol jähetleri öwrenmekden gamynda bolmaly. Mana bu taryhy wakyada bizlerge bir ketdeken sabak şul ki, pygamberlerimiziň ahyr wagtlarynda Jibrail Emin ynsan suratynda bolup gelip, sahaba-i kiramlarga bir muşahide talim berip gitdi ki, mana şöyle öwreniňler diniňizi, çöke düşüp oturyň, eliňizi dyzyňyzyň üstüne goýuň, adab-u-ehtiram bilen oturyň ussadyň alynda talim alyňlar, bilmedik zatlaryňyzy. Diýip, Hazreti Jibrail Emin ummaty muslimege sabak berdi kyýamataça geljek ynsanlara. Perwerdigarymyz her bireklerimize bu taryhy wakyýalardan sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bu awazy bilen. We soň mutawajjih boluň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wagty ki Surat Nasr nazyl boldy sureýi Iza jaa nasrullahi wal fath. Bu sure nazyl bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri hem aňladylar ki Allah subhanahu we taala tarapdan dawatçy maňa şaýat ki gelse indi meniň dünýewi wezaif we mes'uliýetlerim şaýat kurra bolan bolsa Allah subhanahu we taala maňa istigfar etmeklige we hemçinan tesbihu tahmide zyýada beýan etmeklige emr edipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem köpräk Allah subhanahu we taalaga hamdu sena beýan edýärdiler we istigfary köpräk aýtýardylar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir sene 10-njy hijriniň ahyrlarynda Ramazan aýynda Hazreti Jibrail Emin aleyhissalatu vesselam gelip, Kur'an-ı Şerifi iki mertebe döwretdiler paýgamberlerimiz bilen. Başga ýyllarda bir-bir mertebe gelip, Kur'an-ı Şerifi döwretýärdi paýgamberlerimiz bilen. Diňleşýärdi. Bu ýyl iki mertebe döwretdi. Şol ýerden paýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem 20 gün etikaf oturdylar sene 10-njy hijride. Pygamberlerimiz çünki aňladylar ki, aýanda ýyl, şaýat ki men Allah subhanahu we taalanyň ýanyna barsam, Allah taala meni öz ýanyna çagyrsa, alamat we nyşanlardan aňlýardylar. Şol jähetden sene onunjy hijriniň Ramazan aýynda 20 gün etikafda oturdylar we Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam hem iki mertebe Kur'an-ı Şerifi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden döwr etdi. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hajjatul Widaga baran tyllasynda Meýdany Arafatda sahabaýy kiramlarga aýtdylar ki, Eý meniň sahabalarym, huş ediňler, habardar boluňlar, meniň aýdan waaz-u-nesihatlarymyzy gulaklaryňyza alyň, şaýat ki, şu ýyldan soň sizler bilen meniň mylakatym şu ýerde bolmasa diýdi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy. Ondan soň aýat-y şerife iki nazyl boldy, El-ýewme akmaltu lekum dinekum we atmamtu aleýkum ni'meti we radytu lekumul islama dina. Bul aýat-y şerife nazyl bolandan soň pygamberlerimiz aňladylar ki, indi din mükemmel boldy, indi meniň wezipe we mes'uliýetim halas boldy, bu dünýadan indi rehlet-u safar etmekligim ahyrete tarap garyp boldy diýip, Hezreti Omar razyýallahu anhu hem bul aýatyň yşarasyna düşüp, olar hem agladylar. Bazy sahabalar ki, bul aýatdan haýsy närsege ki düşünýärdiler, olar gamgyn we perişan boldular. Bir ahyra Aýýamy Teşrikde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem o ýerde hem aýtdylar ki, Eý meniň sahabalarym, hajyň tarykalaryny menden öwrenip galyňlar. Men mana şu ýyl nätarykada ki haj etdim, şul tarykalary ýadyňyzda saklaňlar, aýanda şaýat men sizler bilen bile haj etmesem, şol jähtden hajyň tarykalaryny menden öwrenip galyň diýdi. Ana mundan hem malum bolýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýäi fanyga elwida aýtjaklygy. Ondan soň Mekge-i Mükerremeden haj edip bolandan soň Medine-i Münewwera hereket edip tyllasynda ýolda haýsy bir mantykada Hazreti Bureýde bin Hazreti Bureýde Aslami radiyallahu anhu bilen Hazreti Ali radiyallahu anhu ortasynda bir azajyk günagyrçylyk peýda bolan tyllasynda Pygamberimiz habar tapyp o ýerde bir hutba berdiler we şol hutbada hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý meniň sahabalarym, men bir beşer, sizler şekil men bir adam men hem adamlykda, amma sypaty nubuwwat we risalat Allah subhanahu wa taala tarapdan maňa berlen pygamberlik we fazylet we şerafat maňa berlen tamamy pygamberleriň üstüne, tamamy ynsanlaryň tamamy kainatyň üstüne, amma zat lihazyndan men hem bir adam diýdi. Allah subhanahu we taala bu dünýäde hiç bir ynsanga, adamga hemişelik Allah subhanahu we taala bu dünýäde ömür beren däl diýdi. Bir gün gelen bolsa bir gün gitmeli. Meniň özüm sizler şekilli bir adam we ma Allah subhanahu we taala ol aýtýar Kur'an-ı Kerimde diýdi. We ma ja'alna li beşerin min qablikal huld. We aýlandyrmadyk biz hiç bir adamga senden awwal hem eý Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem huld hemişe galmaklygy dünýäde. Sen hem dünýäde hemişe galmarsyň diýip pygamberlerimize Allah Tagala tarapdan bul hem bir yşaraty. Pygamberlerimiz bu aýaty tilawat edip, sahaba-i kiramlarga şo ýerde Hazreti Ali razyýallahu anhuny dost tutmaklyga we hemçinan Ali Resul, hanawada-i Resul, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hanawada ähli beýtlerini dost tutmaklyga sahabalarga täkit etdiler, aýtdylar ki, meniň ähli beýtlerimi, hanawada. hanawadalarmy dost tutuňlar, muňa muhabbat ediňler, muňa hyzmat ediňler, muňa yhlas ediňler. Her kimiki meniň hanawadalarma, ähli-beýtlerime hyzmat etse, ol goýanki maňa hyzmat etdi. Her kimiki meniň hanawadalarmy dost tutsa, goýanki meni dost tutdy. Her kimiki meniň hanawadalarma duşmandarlyk etse, goýanki ol maňa duşmandarlyk etdi diýip, pygamberlerimiz o ýerde hem sahabaýy-kiramlara towsiýe etdiler. Ondan soň Medine-i-Münewwerege gelip, Ol, Hezreti Jibril aleyhissalatu wessalamyň gelip gitmekligi hem bir ketdeken sabakdy. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi wesellem ahyretiň taýýarlygyny we amadalaryny almana başladylar. Bu dünýäniň masrufiýetlerini kemeldip, şo wagtlarda mutawajji bolan sene 27-nji sene 11-nji hijri we safar aýy 27-nji günüte Pygamber sallallahu aleýhi wesellem Meriz halatyndady. Pygamberlerimiziň endamlarynda gaty gyzgynlary bardy we kellagyrylary bardy. Kelleleri gaty yza edýärdi we endamlarynda gaty gyzgyn bardy. Şol halatda Pygamber sallallahu aleýhi weselleme habar geldi, Serhadaty Rumda mutawajjih boluň. Rumyň serhadatlarynda musulman bolan adamlary öldürýärmişinler. Musulman bolanlary gynaýarmyşynlar. Rumyň esgerleri, Rumyň zalymlary Farwa bin Amry Juzamy musulman bolandan soň, ol Muan diýen mantykanyň walysydy. Ony hem Rumyň öz esgerleri iberip katl etdiripdir. Musulmanlara zulum bolýarmyşyn. Musulmanlar şikenje edilýärmişin. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek gulaklaryna ýetişdi. Pygamberlerimiz bu habary eşidip hamuş oturmadylar. Eý, men hem meriz şu milletinde, weziýetim harap diýmediler, hop mutawajjih boluň. Pygamberlerimiz her kança meriz we her kança endamdan gyzgyny kän, endamlarynda lerze bar, iztirary halatda dikilip onda hem sahaba-i kiramlary jemleýärler. Aýtýarlar ki, eý meniň sahabalarym, Serhadaty Rumda Sizleriň doganlaryňyza, musulman bolan bendeleriňe Rum tarapdan şikenje bolýarmyşyn, zulum bolýarmyşyn, turuňlar, jemagat gurjaňlar, jihada amada boluňlar, baryp musulman byradarlaryňyzdan difa alyňlar diýdi, Subhanallah diýip bawajy bilen. Sahabaýy kiramlar jemledi, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we aýtdylar ki, sizleriň üstüňize Usama bin Zeýd Ki Zeýd razyýallahu anh pygamberiň ogullygydy. Şonuň ogly bolýar. Pygamberlerimiziň akdygy bolýar. Usama bin Zeýdi sizleriň üstüňize emir mukarrar etdim. Abu Bekirem gitsin, Omaram gitsin, Ensar sahabalaram gitsin, Muhajir sahabalaram gitsin, baryp musulman doganlardan difa etsin diýdi. Subhanallah diýip awaýlar. Hezreti Usama bin Zeýd aýtdy ki, Eý meniň oguljagazym diýdi. Bargynyň, Palestin diýen mantyka, Mauta diýen mantyka bargynyň, ataň şo ýerde Kuran üçin gan dökdi. Ataň şo ýerde din üçin şehit boldy. Ataň sizleri ýetim goýdy. Aýalyny biwe goýdy. Ataň şehit bolan mantykasyna bargynyň, ataň intikamyny kafirlerden algynyň, musulman milletden difa etginiň diýip, Hazreti Usama bin Zeýde nesihat etdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Usama bin Zeýd, Lebbeýk ýa Resulallah diýdi. Sem'a we ta'atan, eşitdim we itaat etdim ýa Resulallah. Nirä ugurlasaňyz men bararyn diýdi. Ol ýedi ýaşyndaky nowjawandy. Tamamy sahaba-i kiramlardan takryban 40 neferi bularyň tahty baýragynda, tahty fermanynda jemläp berdi. Pygamberlerimiziň endamlarynda gyzgyn bar. Özleri jaýlaryndan turup, baryp bir täze käle tapyp gelip, öz ellerinde baýrak gurşap berýärler. Subhanallah diýip awaz berdi. Öz mübarek ellerinde baýrak gurşap berdi. Bul baýragy bir çöpe, taýagyň ujuna dakyp, Usama bin Zeýdiň eline berdi. Eý Usama, seniň özüň bargynyň, makamy Musa bargynyň, Palestin mantyka bargynyň, ondan aňry seniň özüň Ubuna diýen mantyka boýunça Gurhanyň zalym rumlar bilen mukabele etgeniň ta wagtyky yslamyň baýragy serbulet bolup, musulmanlar aramlyk we emniýetde ýaşaýynda diýip subhanallah diýip awazy bilen. Jürek diýen mantyka bardy. Pygamberlerimiz aýtdy ki, şol mantyka bar, birnäçe gün neferleriň jem bolýança şo ýerde durgunyň diýdi. Neferleriň jem bolandan soň Soň menden habar alyp hereket etginiň diýdi. Hezreti Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhu jürek diýen mantakasy Medineden bir parsah daşarrakdady. Şo ýere, şol meýdan ýere mujahidler jemlemäne başlady. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Usama bin Zeýde. O ýere leşgerler jemlemesi mukarrar edenden soň has merezleri gatylap, bularyň öz jaýlaryndan turup bilmän galdylar. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bu derdnak wakalardan sabak we ibret almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Galan wakalary huzurlaryňyzda aýynda mejlisde inşallah beýan ederis. Perwerdigarymyz Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şekilde her kança kesel halatlarynda, kyn halatlarynda musulman milletden difa etdi, ummaty muslimadan difa etdi, Islam we Kurandan difa etdiler, sahabalaryň her birekleri gurbanlyk berdiler. Şunuň şekilde bizler hem nowjawan we moýsefid, baý we garyp, zen-u mert hemmelerimiz destbe-dest bolup, ittifak we ittihad bolup, öz Kuranymyzdan Milleti muslimadan, ummaty muslimadan, merakiz-i Kuranylardan jany, maly, zabany difa etmeklige, wefa etmeklige, himaýat we hemkarlyk etmeklige mezid towfyk we hidaýat bersin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýesifun we selamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmetike ýa erhamer rahimin.